Salam doğanlar ve jegeler. Köpüňiz Dubaýdaky ýokary okujaly barda gyzyklanýyňyz. Biziň ýurdumyzyň talepleri üçin ýöreýte amatly bolar ýaly bir uniwersitet saýladym we şol uniwersitetden giňişleýän söhbetdeşlik geçirdim. Söhbetdeşlikde meni esasan hem gyzyklandyran zat uniwersitetiň halkara derejedäki akkreditasiýasynyň bolmagy, onuň ýokary derejedäki bilim ulgamy we şeýle hem iş üçinçiligi bilen üçin etmegi has hem meni gyzyklandyrdy. Şol sebäpli hem şu häzirki bir gurrun berjek uniwersitetime köpüňize maslahat berýär. Uniwersitetiň aýdy Synergy University, onuň esas şahamçasy Moskwada bolup, şeýle hem Dubaýda, New Yorkda we bir näçe döwletlerde şahamçalar bar. Özüm Dubaý barda gurrun berýänligim sebäpli men esas şertnamany ýöreýte türkmenler üçin Dubaýdaky şahasy bilen baglanşdym. Yani islendik wagtyňyz şol uniwersitete barıp, meniň adymy, ýagny meniň promo kodumy Jeren 2020 diýen promo kodu berseňiz, onda size käbir ýeňillikler döredilipler. Hormatly doganlar, jigiler, islendik Daşar ýurt uniwersitetiне girjek wagtyňyz hökmany suratda şol uniwersitetiň lisenziýasyna, akkreditasiýasyna üns beriň. Meniň şu wagtky size maslahat berjek uniwersitetim Synergy University. Ol diňe lisenziýasy hem-de akkreditasiýasy däl, şeýle hem halkara asosiasiýa tarapyndan Londonda akkrediterlenen. Üniversitede meni has gyzyklandyran aýratynlyklar üniversitetdäki ähli kitaplar, leksiýalar we dürli maglumat çeşmeler şol üniversitetiň muallimleri, rektori hem-de dekanlar tarapyndan ýazylan. Bu diýmek näme size okudýan muallim derejesi gaty ýokary derejede bolup, okuw standartlary has hem ýokary alyp barýar. Synergy Universitetinde 220 bolan bütün dünýä şahamçalary, bölümçeleri var, 200 bolan programmalar we fakultetler var. Şeýle hem has gyzyklandyran zat uniwersitetiň özüne Career Center diýen yer var. Ýagny siz okuw tamamlanykdan soň size işe ýerleşmäge kömek edýär. Ýagny işe girmek üçin söhbetdeşlik geçirmegi, söhbetdeşlikde özüňe nähili alyp barmagy we nähili sorawlara nädip jogap bermegi size öwredýär. Üniversitetiň oçny formasyna hepdeniň dowamyna 20 saat işlemäge mümkinçilik berilýär. Okuwun görnüşleri barada aýtsam, günnüzki ýagny oçny, hepde 5 gün okuw we distansiýony, ýagny zaoçny okuw. Zaoçny okuw bu online kompýuter üstü bilen geçirilýär. Okuwun bu görnüşine taleplere ýöreýte giriş parol berilýär we talepleriň islegine görä haýsy wagt amatly bolýan bolsa şol wagty saýlap okuw prosesini başlap bilýär. Zaoçny okuw esasan hem işläp gören adamlar peýdalanıp bilýär. Sebäbi bul okuw bir wagtda hem işlemek hem-de okumak mümkinçiligi töredýär. Hemmäňiz bilýäňiz, häzirki wagtda bütün dünýä global meselesi koronavirus bolup durýanlygy sebäpli Synergy Universiteti hem Dubaýdaky şahasy edil bu ýyl hiç ýyl günnüzki ýagny oçny görnüşde okuwa kabul edenok. Bu diňe bu uniwersitetde dünýäň köp bölümlerinde uniwersitetler hem edil şolar ýaly teklife gelirler. Sebäbi köp ýollaryň ýapyklygy sebäpli uniwersitetler açylanok we şoň üçin okuw dowam edip bilenok. Onuň üçin gynanyp oturmaň sebäbi zaoçny okuw başlanyňyz hem inniki ýyl oçny edip öwredip bilýärsiňiz. Onda şolar ýaly sorawlar bermeňiz mümkin. Egerde men okuw zaoçny başlap soňra inniki ýylymy oçny görnüşe öwretsem, meniň diplomymda nähili bellik bolar. Siziň diplomuňyzda hiç ýyl bellik bolmaýar. Diplom alan wagtyňyz ýokary okuw tamamlady diýip diplom berilýär. Diplomda oçny ýa-da zaoçny diýip hiç zat ýazylmaýar. Diplomda oturan fakultetiňiz, uruňyz, näçinji ýyllarda okan bolsaňyz şo zatlar bellenýär. Şeýle hem okan sapaklaryňyz ýazylýar.